Şu gün maňa köp adam ýaman interesny sms ýazdyňyzlaý. Biz saňa gynanýas. Zat diýip. Näme üçin beý diýdiňiz gaňa? Bismillah. Bişipdir. Diýmek, mekgeja, meweýi, mekgeja, mekgejowanyň agzy ýapylyp bişýän eken. Menem ýapyp bişirdim. Bal ýalam mekge eken. Gynanma akylym maňa. Hudaýa müň şükür, bergim ýok, çekgim ýok, ejem sag, doganam sag. Gyzym sag, siz meni gowy görýäňiz. Hawa, käbir kynçylyklar geçýär gidýär, ýöne ýeneň ýenesi bar. Şükür etmeli günüňe, günüme. Men iň azyndan müň şükür Allama bu günüme-de. Bir gün bar-a Gülälek bir puluny gidirdi. Köp pul. Ondan aglaýar-da. Menem diýdim, aglama akylym diýdim. Näme üçin diýdi, men diýdim. Pulum gitdi zat diýdi, menem diýdim. Şo pula diýdim, derman gözläp ýörseň näme etjek? Ýüzüň ýalpylaýşyna. Derman gözleýän bolsaň näme etjek diýdim. Başyň gözüň sadakasy bolsun diýdim. Hiç Hudaý we ýokarymda daha Sanaýmaly görnüşde gyzyl ýitirip gördüm. Ýöne pulumam gidirip gördüm. Ýöne hiç şeýdip men waý diýip gynanyp, aglap hiç haçan şeýdemokdym. Ynanyň maňa. Näme? Ýeneň ýenesi bar. Hudaý saklasyn. Şükürler olsun. Bir zat aýdyp bereýin, bir nämämi, gün, bir günümi, geçiren günümi. Aýmelegi rodoma gitdim, Aýmelek boljak bolýar, dogum, doguma gitdim. Doguma gitdim, geldim. Bilýäňmi, biziň bizde gyzyllaňa zadyň goýup gitilýär-ä. Meňem o wagt bar-a, ärimden aýryşan wagtlarym tutar. Ondan bir hili, eý, satyp-satyp birje gulak halkam galdy-la, özem kakam alyp beren gulak halkasy. Şo gulak halkany bar edi, atym çaýyň içine goýup gitdim. Dogma gitdim, geldim. Ýok aýam, gulak halkan ýok. Ýekeje gyzylym galypdy öň. Diýjek bolşum, şonda-da aglamadym. Kakamam bar diýdi, nemäň gitsin gyzym diýdi. Hiç gynanma diýdi. Alyp beren gulak halkan gitdi. Adam başy diýýär, daşdan gaçy diýýär. Şoň üçin hemme geçmejek zat ýok. Bir zada gynanyp oturýaň-a. Meselem, goňşyň gününi sorap gaýt diýýär. Enem pahyr diýýärdi. Ýa-da meselem, gripleýäň welin, waý ölüp barýan diýen bolýarsa, diňe gözüni Stena ýokaryk potologa dikip duran adamyň ýagdaýyny sorap gaýt diýilýär. Hakyky. Şonuň üçin her wagt, hemme wagt men günüme ömrüm şükür edýän. Allahym müň şükür. Belki aňyrdan gözüm soluk, gamgyn bolup görünýän bolup bilerin size. Ýöne Belki şeýledirinem, ýöne nämeler geçenimi dazy-daça meň üçin ahlym. Biri şeý diýip ýazýar. Üýşüp diýýär. Genje diýip görelem, Genjäni görkezmezmikä diýýär. Ezizim, diýmäňde-de görkezjek, näme o? Gizlenip ýatan syr däl-ä Genjäni görkezip görkezmez ýaly. Interesnyja gürrüňler edýäňiz-ä goşup-da, şondan akram görkezjek. Şu gün. Nesip bolsa. Gaçjagazam Hudaýa şükür muňa seret daň bilen bolup barşyna. Heý. Lýuboý kosmetika, aý. Garaz 100 jilt uzmanyna barsaňyzam güneş krem güneş krem çalýanlar lýuboý kosmetologlar lýuboý. Diýmese o kosmetologda bir problema bardyr. Näme etseňiz ediň güneş kremi aýyrmaň ýanyňyzdan. Tamammy gyzlar? Hadi söýýän. Bun işim keni. Bun aktiw bolmasam gynanmaň bormy? Ýöne onda-da ýük zat görkezerin barmy? Aýajyklaryňyza-da sepişdiriberiň. Durmasyn ony. 150 manatdyr sabyn bilen bilen tägim şo 150-de dur. Çykaýyn. Çykaýyn. Muny Sat şu gün maşyny ýuwduraýyn. Sogabyny alaý. Şondan bak. Çykdym. Şu gün aýyň näçesi? Biri. Birimi? Iýulyň biri. Na, iýulyň birine ana aýnany o zat gyzlyk alýan diýip gol çekýänlerden. Şak çekeýinmi? Hawa. Ine her kim öz şaýat bolsun. Indi sen meň gyzym bolduň. Bütin mal barlygyňam maňa geçdi. Bom Aýna. Mähribanlar, bu gün aýyň biri. Gowy aý geçiriň. Gowy bir pulluja söýgüliňiz bilen ýaraşyň Allajan. Algyňyzy alyp dura Suraý, dura! Bir arzuwam etdirmäne goýanoga. Söýgüliňiz bilen ýaraşyň akylym Allajan. Söýgüli nirden ýadyňa düşdi diýsene. Pijama görkezeli. Düýn görkezdidim, görkezmediňiz dagy täze gelen zatlary. Bu gün ýene zatlar getirjek. Şuň bahasy näçe 560 liradan. Ýöne materialynam geliňde görüň-dä, bormy? Prosta gelip görüň arkaly. Men işde şony aýtjak bolýan, gepiň gysga ýeri, arkaýyn gelip alyş-beriş edip bilýänsiňiz. Söýün. Şu zat gaty arzan düşýär. Özem materialam şeýle bir gowy zat şu zadyň. Türkdäki magazynymyzda bardyr. Türkmenistanda-da bar bolmagy mümkin. Bar, bar, bar. Türkmenistanda-da bar. Bahasam näçe? 270-den. Hemmesi şomy? Ýok, 200-lügem bar. 290-lygam bar. 290-lygam bar. Garaz 300-e ýetenok. Ine şortikli takymlar. Hoş geldiniz Bülent Bey. Nasylsyňyz? Can İyi çykalar, misiniz can günaydın. çykalar? Ine, serediň, ýaman gowja şular ýalak. Seret. Bulara degýär-de akyl men dawno aljak bowalyn. Ine. Neyse. Dur häzir aýnam. Ine. Görkezäýersiňiz-ä. Seredäýse, gowja görkezäýjek bolýan-da. Ine, şular ýaly çyzykly-çyzykly. Gaty gowy. Atoş bir zat gürrüň berjek diýýär. Atoş näme etjek diýdiň geldiň diýip. Aýyň biri bu gün. Şu çislony gowy belläň. Arkadaşlar Sara hanımın şerefine bugün geldi ya. Evet. Sara hanımın şerefine indirim yapacağız. Bu ayın başından başlayacağız. Ayın Birinden? sonuna kadar 30'una kadar kampanya var. 30 mu? Evet bu ayın sonuna kadar. Gerçekten. Evet Temmuz'un 30'una kadar kampanya. Bir ay. Bir aý boýunca hemme zat. Yüzde kaç Hemme yapacağız? %20 edeli. %20 az olur. %25 yapalım. Vay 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 Atoş Atoş Atoş. Tamam %25 gerçekten. Çınlarım. Evet Aynen %25. düğün için çıkmaya dedim. Olsun %25 zarar değilse Bolýa %25. bir aýlap %20 skidka ýöne mähribanlar gaýrat ediň. Şu kozmetik zatlarymyzda geçenok hiç hilek ýagdaýda diňe lüboý başga hemme Her zat şey, ne alırlarsa hemme alsın. zatda görýän bahalaňyz däl. Meselem şuň bahasy e, näçe naprimer? Ine, şuň öz bahasy 400-e. 400-den %25 yza gelip hasaplarsyňyz. Geleňizde görýän bahalaňyz bolmaz. Habaryňyz bolsun Ayın 30'una %25 kadar devam. Aýyň 30-una çenli uly kampaniýa akalym bol. Hiç haçan bir aýlap edenimiz, aý hawa etden wagtlarymyz bardy. Gatowlarda hemme zatda geçýänler arkaýyn gelip alyň. Atoş joşan wagtylaý. Geliň. Stitka. Ne? Stitka değil mi? Skitka. Stitka. Yüzde kaç? %25 stitka yapıyoruz Sara Hanım bu sefer. Kırmayacağız. 20 dedin ama 5 de benden olsun anasını satayım. %25 olsun. %20 skitka başladandyr. Mähribanlar, %25. şu gün aýyň biri, hepdäňem ikinji güni, hepdäň ikinji güni, hep- hepdäň Başladı. gelip alyň. Hemme zadymyzda geçýändir, hemme zadymyzda.